Reklamı has gowy çekmek için kofe içmeli. Türkiye Devleti'nde yukarı okuw jaýynda okayan ýa-da okumak isleyen taliplerin ayda yaşamak için näçe çykdyjy edýäni pikir edip gördüňizmi? Eger pikir edip görmedik bolsaňyz, şu video hut sizin için. Ondan hem Türkiye Devleti'nde, devlet üniversitetinde okumak isleyen ve devlet umumy ýaşaýyş jaýynda yaşamak isleyen taliplerin aylık çykdyjysynyň bary ýogy $150-250 dogny bilýärmidiňiz? Size bu aýdýan maglumatym inandyrjy gelmän biler. Ýöne men bu maglumatlary Türkiye Devletinde umumy ýaşaýyş jaýynda ýaşaýan bir näçe okuwçy ýaşlarymyzdan bu habary alyp siz bilen paýlaşýaryn. Türkiýede devlet umumy ýaşaýyş jaýynyň aylyk tölegi bary ýogy $20-50 aralygyndan başlaýar. Dogry ýalňyş eşitmediňiz. Siz bary ýogy $30-50 aralygynda umumy ýaşaýyş jaýynyň tölegini töleýäňiz. Onuň içine iýmit girýär, umumy ýaşaýyş jaýynyň arasaçylygy girýär. Siz o taýda hiç ýyl arasaçylyk kän etmeýäňiz, ýürite arasaçylygy saklayan gelnejeleri işleýär. O taýda ýürite sizin ertilik naharyňyzy, akşamky naharyňyzy berýän gelnejeleri bişirýär. Siz o taýda nahar hem bişirmeýäňiz. Ýok, men şol umumy ýaşaýyş jaýynyň naharlaryndan kän iýip bir kanagat etmeýän, maňa bir goşmaça iýmit gerek diýen ýagdaýyňyzda bary ýogy $100-200 çykdyjy bilen arkaýyn iýmitlenip ýaşap bilýäňiz. Türkiýede umuman aýdanymyzda bilim almak üçin okuw esbablaryna hem diýsen kän çykdyjy çykmaýar. Özüňize amatly bolýan olsa şo şerde siz özüňiz döretýäňiz. Şonuň üçin umuman aýdanymyzda okuw esbablaryna hem de özüňiziň şahsy çykdyjylaryňyzy bary ýogy $100-200 aralygy diýip bolýan. Şeýlelik bilen bir talip ýaşyň döwlet umumy ýaşaýyş jaýynda aýlyk jemi bary ýogy ortalama $250 diýip hasap edip bolýar eken. Ondan hem hususy umumy ýaşaýyş jaýynda ýaşaýan bir talibiň aylyk çykdyjysy näçekä diýip pikir etýän bolsaňyz, indiki videomy hökman görüň diýen. Türkiye Devletindäki üniversitetler barada, umumy ýaşaýyş jaýlary barada, umuman aýdanymyzda talip ýaşlarynyň durmuşy barada has köp maglumat almak üçin Alazim danışmanlygyna agza bolmagy unutmaň. Alazim Consulting.